Türkmen estradasının halkın söýgüsini gazanan Ahmet Oralgulywyň Nowbahar ogly, ýaş Zehin Aýdym Şymyl, Aýdym Muhammed Ahmedowyň 13 ýaş toýuny sowgadymyz bolsun. 13 ýaşyň dolýar Aýdym Muhammed, adyň aşyk Aýdym pirden gaýdynlar. Yer ýaşyňy birden ýadygar sowgat diýip bagtyar ýüreginden aýdanlar. Nur Muhammed meret başyň sypanlar, daýyň kakow kimin dürs bolsun gepeň, kakyň Ahmet Oralguly halipaň, sen hem kakyň kimin wadaňda tapyl. Mehremligi käbäň bägullen öwren, sada alçaklygy danaňdan öwren. Halka sarpa goýsaň halk söýer seni, mihman söýerligi owaňdan öwren. Berekella Aýdym aýdýarsyň joşup, zehiniňe hormat goýýas han ogul. Mahmal sesin ýaňlanyny berentden, sesin dertliň derdine derman ogul. Öwesiň bar, ukybyň bar zehiniň, aýdyber aýdymlaň ýygyny üzmän, arkadagy serdarly gözel diýardan şahirler geçmesin. Wasbyny ýazman, anna gara pelwanlaň pelwany, ýeňşe ýöre diýip pata berenler. Bugün doglanynyň Aýdym Muhammed medet bersin, ýagşy zada erenler. Nur Muhammed halipany görensiň, ägert halipaday sungoda ýykyl, dowamy Ahmet halipaň, mydam iniň ataň ýanyna tapyl. Halkyň söýgüsini gazangan ogul, at owazaň seniň ummana uşsun. Oktýabryň 25 diýlenni sowgadymyz eýesine gowuşsun. Oku öwren, döretmäni başargyn, asmanyň akmaýan ýoluny ýylla. Kiçijik ýodadan barýan hem bolsaň sungut älemini öz ýoluň özle. Şahirlaň sözünden dörese Aýdym, suratkeş elinden döreýä şekil. Sungut älemini öçmez ýyl goýan sen danaň, sen kyblaň, ol Ahmet tapyl. Baba Murat Handamow halipa taryh, egsilmesin seni ägirtlen güýçi. Sungut tükönüksiz hadyna diýen Kılıç Murat däden sen arzu buýsonjy. Durmuş ýol öwrüm bolsa-da, diňe öňe bagly bolsun gadamyň. Halk içinde sana şöhrat getirjek, sahna çyksaň, ukybyň hem edebiň. Ağaň bagtyardan sowgat diýip sana, şahir annaçar umytly joşdy. Uzak ömür ýaşy Aýdym Muhammed, kalbyňa gornaşsyn Allah'nın ışky.